Soňra hormatly prezidentimiz Mali Respublikasynyň premier ministri Abdullah Mayiga bilen duşdy. Döwlet başdanymyzy hyzmatdaşlyk gatnaşyklary gollamak arkaly ötüşe ýardam bermek şygary bilen geçýän bu giňmeşörlik halkara foruma gatnaşmagy sakyly kabul edenne üçin mihmana minnetdarlyk bildirdi. Mali Respublikasynyň premier ministri bildirilen mihmansöýerlik üçin hoşallygyny beýan edip, halkara jemgyýetçiliginiň umumy bähwitlerine laýyk gelýän bu maslagadyň möhüm ähmiýetini bellidi. Hemde oňa gatnaşmagynyň öz ýurdu üçin durnukly ösüş ulgamyny täze mümkinçilikleri açýanlygyny tady. Bellenilýär Türkmenistan öz daşary tiýatratyny ähli ogurlar şol sany Afrika döwletleri bilen deň hukukly we özara bähwitli gatnaşyklary ösdürmäge uly ähmiýet berýär. Şoň bilen baglykda döwlet başdanymyz ýurdumyzyň Mali Respublikasy bilen hem syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we medeni ynsanperwer ogurlarda hyzmatdaşlygy giňeltmäge taýardygyny tasdiklady. Noktalşyýaly ýurdumyz üçin Afrika döwletleri bilen hyzmatdaşlygyň ähmiýeti barha artýar. Türkmenistan bilen Mali Respublikasynyň arasynda gatnaşyklaryň ösdürilmegi, oba hojalygyny innovasiýalary ornaşdyrmak, suw serişdelerini netijeli dolandyrmak, şeýle-de bilim we hünär taýdan taýýarlyk ulgamlaryny bilelikdäki tassamalary amala aşyrmak üçin uly mümkinçilikler döredýär. Şeýle-de söhbetdeşler ykdysadyýet, energetika, oba hojalygy, bilim, saglyk goraş we almy barlyk ulgamlaryny tejribe alşmak üçin özara bähwitli mümkinçilikleriň bardygyny bellediler. Şonuň bilen birlikde iki ýurdun halklarynyň arasynda medeni gatnaşyklary ösdürmegi, medeniýet we sungat ulgamlaryny bilelikdäki çäreleri guramak boýunça hyzmatdaşlyk etmegiň möhüm ähmiýeti bellenildi. Bu şoň ahyrynda hormatly prezidentimiz we Mali Respublikasynyň premier ministri özara bähwitlere laýyk gelýän gatnaşyklaryň ösdüriljekdigine ynam bildirip, birek-birege berk jan saglyk, awadançylyk hemde alyp barýan döwlet işlerine üstünlikleri arzu etdiler.